Jan saglyklar. Ýüzüňi aç. Ýüzüňi aç. Bilmedim. Eşitýäňmi Rejep, ýüzüňi aç. Ýüzüm görnenok da meň. O näme üçin görnenok? Görnenok. Ýüzüň ýokmy ýa görkezmäne? Ýok, swet ýok. Sym sen şolar ýaly garadan gaýtmaz bolsaň bara o taýda iki symyň arkasynda ýazmagyn hiç haçanda düşündiň. Sen nirde özüň? Iki symyň arkasynda gürlämok men o sen o iki symyň arkasynda gyza sögen bolýaň. Ýok gyz gyz ilki näme üçin men gyza sögemok birinjiden-ä sen ýalňyş şu wagt öňünden wywod çykarma sen. Birinjiden men gyza sögemok, ikinjidenem sen gyzyň tarabyndan ýazýaň dogry dämi? Sen şoň üçin dur intek sen şoň üçin kelle goýýan bolsaň sen nirde gel meň ýüzüme diýsene o gel men daşda ýaşamok men özüm barjak Türkiýäň içinde bolsaň özüm barjak nirde Arman Türkiýede dälde men o. Düşünmedim. Arman Türkiýede däl men diýen. Nirde sen? Russiýada, Russiýaň taly. Tamam Russiýaň nirsinde? Russiýaň nirsinde? Saranskdan men. Tamam sen maňa häzir bara men Russiýada Russiýada meň ýerime adam baryp seň bilen düşünişjek men taparyn. Ýöne sen gaty ýalňyşýaň bilýäňmi Rejepow. Sen erkek oglanyň edýän sen ed erkek oglanyň edýän hereketini edeňok. Erkek oglan onýaly hereket etmeýär. Etdiňmi onda sen gyza sögün bolýaň. Eý, men diýýän birinjiden gyza sögemok, ikinjidenem, sen meni diňleýäňmi? Ýok, onda ýa sögen men. Seni bara, seni bara bratişka, prosta opustit edýäler bilýäňmi seň edýän sözleň, diýýän sözleň üçin seni blät oturyp tuzurýalar bir gezek şu hereketleň üçin, sen ýöne bolmaly ýerinde däl. Wdan ýerinde däl sen. Oturjak adam ugratsana meň ýanyma oturjyk turjak adam ugrat. Sen nomeriňi ýaz onda ana ser nomeriňi sorýa Rossiýada oglanlar bar dahuýa sen nomeriňi ýaz. Boldy ýazyp ugradýan a özüňe. Ýaz şu wagt ýo dur çykma intak ýaz şu wagt. A garaş bäş mut. Çörden ýaz. Huý plýodow görýäňizmi oglanlar huý plýot prosto blýat net slowo muňa. Utan-ow jigim-ow utan Rejepow. Gowmy gök näl jan saglyklar brat. Ýazaýda diýýä. Nirdäki bir bokuň tarapyny çalýamy huý diýýä. Ýo sögünme Amanjan dur ýazsana Ýazmalyň nomerini ýazsana. sikilenýäler-ow waý bu. Kümşen bokuň tarapyny çalýaň. Bolýa bolýa sen nomeriňi ýaz prosta gahar gelýä şu wagt nomeriňi ýazmasaň. Nomeriňi ýaz. Düşünmedim. Ýazdym diýýän nomerimi. Hany nirde? Ýokarak çykyp gör hany. Aý o nomeriň a gelenok bärde. Garaş häzir ugratjak. Ýazla nomeriňi o. Gördüňiz näme oglanlar näli huý polýotçy adamlar. Şun ýaly ne ýazýanlaň bary Nomeriňi ýatdan bileňokmy sen? Rejepow. Iý çykyp gitýä häzir serediň. Seret seret. E seredip otyr sen kommentariýalara. Nämä seredeýin? Hı. Gitdi. Haýyjy. Indi saňa sögsem bolýamy Rejep? Indi saňa sögsem bolýamy ýa?